Toýa gel, hany telefon geý. Telefon hawa, häzir bir ýadygärlik düşüreýli. Toýa gelseň doýup gel, toý köýnegiňi geýip gel. Hany beýleki telpek nirde? Oho, indi hakyky türkmen. Ine Arça däde, Arça dädäň ady şi. Ha, berekella gutly bolsun. Gutly bolsun häzir. Teýýarmy? Ejeňden näme diýýär gör. Ejeňden teýýar bolsa gideýliň diý, bizem ugraýyl. Ine bir de Kanadaň baýdagy. Bezäp ýörler maşyny. Ine, bir de Türkmenistan ata watanymyzyň baýdagy. Kanada, Londonda. Ine bir de hasam türkmenleşdirdik. Maşynyň içi doly türkmen halydan. Sizlere-de, sizleň gapyňyzda-da mydam toý bolsun dostlar we tanyş bilişler. What you doing, a? He was on propuska. Şonuň ýaly. Boldumy? Ejeňden sora diýýär, ejeňden. Mam gidelim. Nämä garaşýaň indi? Ýör. Bar dädeň ýanyna aýt, dädeň aýt, barýas diý, rugsat berdi bize diý. Ýok, bar, bar, dädeň. Ýanyna bar. Ne poедет, просто ýanyna он дальше не может идти, там это неровная поверхность, он не может идти. Whole six liters of my lungs are being used right now. Ine men ýörite Türkmen sährada bejertip getim ilim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn. Dost ýarym gelmese hergiz toýum bolmasyn. Ýörite kejebäň çekmäne ak maýa gerek. Ine kejebäň çekmäne ak maýa gerek. Dädeň galýar, dädeň gitmeýär. Ilim günüm bolmasa, aýym günüm dogmaz. Dost ýarym gelmese, hergiz toýum bolmaz. Indi gitýäs gelin almana. Indi häzir gidip gelin getireris, ondan soň galanyny görübereris. Çaýlaryny hem düşüreýin. Birisi dördünji gatlakda ýaşaýar.